Salam mehriban tomaşaçılar. Şu ada çenni Fin TV YouTube kanalımızda dürlü hikayelara ve dolandırıcısı Steve Jobs'ın 56 yaşında dünyadan ötmesinin ön siratında yazan hatı. Gızıklıca sahnalara esası vazifesi tayin bölüm. esası vazifem näme? Şeýle-de alım bilim bilen bağlı gızıklıca farklı videolara tomaş ettiniz. Ölü başka planetalynyň baş ucunda durup otopsiya işini geçirýärler. Şeýle teredilerine ol ceset göwreli bolup, käbir beden agzalary kesilen ýa-da kesilýär. Emma bu materiallaryň ählisini biz size hödürledik. Yani biz alyp bardyk. Fin TV kanalymyzyň belli bir ýere gelmegine siz hormatly tomaşaçylarymyzyň ähmiýeti diýsen uly. Şoň üçin biz bugün siz bilen atly aýratyn bir saýpany size tanatmakçy. Fin TV kanalymyzdaky täze siz bilen saýpamyzda siz hormatly tomaşaçylarymyzyň pikirleri, garaýşlary, şeýle-de döredüjülükleri bizi diýsen gyzyklandyrýar. Bugünkü siz bilen saýpamyzda hormatly tomaşaçylar hekaýe ýazmak üçin biz size 9 sany söz berýäs. Bu 9 sözüň hiçbirinin bir bilen bağlanşygy yok. Emma siz öz yazan hekaýaňyzda, öz döredüjülükli ukuyubyňda ulanyp yazan hekaýaňyzda bu 9 sözü bir bilen bağlap aýdy giderlikli bir hekaýe düzmeli. Hormatly tomaşaçylar, siziň ýazjak hekaýaňyz üçin gerekli bolan 9 söz ana şu ýerde. Sözler: Trump, uçor, çöl, Bitcoin, Covid-19, bayramaly, orada, iPhone, şeýle-de pasport. Hekaýede bu sözler bir ýerde bir näçe ulanyp bilinir. Hekaýanyň uzunlygy bir A4 kagazynyň ýartyny ýa-da bir A4 kagazyny doldurjak şekilde bolup biler. O ýerdäki ýazyljak hekaýe belki begençli bolar, belki gülgünç bolar, belki hem gynançly bolar. Bu siziň döredüjlüğiňize bagly. Hekaýe 15 aprel günü Türkmenistan sagady bilen 22:00 çen, yani akşam saat 10 çenni biziň thefintv@gmail.com adly adresimizde uradylmaly. Siziň ýazan hekaýeleriňizi biz öňümizde kepde nesip bolsa Fin TV kanalymyzda siziň adyňyzdan okumakçy. Öz adyňyzy, familiýaňyzy, şeýle eger isleýän bolsaňyz ýaşaýan ýeriňizi ýazan hekaýaňyzyň aşagyna ýazyp bilersiňiz. Onu näme? Sizin öz döredüjülükli hekaýeleriňizi biziň bilen bilelikde hormatly tomaşaçylarymyzyň ählisi bilen paýlaşmak isleýän bolsaňyz, siz bilen saýpamyzda siziň döredüjülüğiňiz siz bilen.